diýip türkmen naza diýip giräýipdir-de. Nädip doganla ejeň şeýle diýipdir-de. Atypdyrlar doganjan, atypdyrlar diýýär-de. Türkmen uzyndan görüp ataýmadan galdyrmaýaram ejeňi boşap. Baýramalydan biri bir maşyn goýun ogurlap gelýän-de. Bir maşyn goýun ogurlaýar. Şuny postdan geçirseň bir goýun seňki diýipdir-de. Kommerçka girip 40 sany ak ýaly alyp goýnunyň baryny ak ýaly ýaşmakly goýunlar diýýär-de. Jürt diýip ýa bular kimler ho? Pagta barýar ho, sakla barana şu wagt häkim ugratdy diýipdir-de. Oňa çen bir goýun bortdan mädäýipdir-de ýaşlyk goýun. Şofýor aýtdy, Agyň oturaý özüň tanatjak bolma köp. Baryny bildiripdir-de. Iki sany goňşy ýaşaýar ekende, Dost, ýogalynçam işjegaram menden diýipdir-de. Garyp gyzyň iki stola düşläňde şeýdip ýatanda demini alyp. Bir hepdeläp hossarlar, Aý, gatnaşma diýdik-ä, içme diýdik-ä, gyzyň eken. Baý giräýipdir-de, bannoý hopugyp çabalanyp, Görýäňmi diýýär, gyzyň eken bergisi bar, indi agama gyzyň eken pandan baka gidip barýar, puluny bermejek bolup her götüni berýär, seret, bir hepdeläp-ä gymyldamady bolup, bu girdi bolup başlady-a diýipdir-de. Agam, näme alyp-beriňiz bar-eý, arkaýyn bir ýumup gitsin-de o agamyz. Ýok, homy, öňki öňki pullarynam geçsek derman näme berjek diýipdir. Gepläp bilenok, gep berber ruçka bilen. Bannoý aýdýar diýýär. Kislorod düşlängadan bir düşä ejeň howa ýetenok diýip, bergisi bardyr öýdýär diýýär. Pahowaý, bergisi bardyr öýdýär, kislorod howa. Pahowaý diýýär, howa ýetenok. Aý türkmeniň sözleri kän-aý ýöne haýsyny etseň. Bir ýurda suw gelenok ekende, patyşa jar çekdirýär. Halaýyk, kim şu ýurda suw getirse, baýlygyň ýaryny erkek ýaly berjek, erkegiň bolsa geliň diýipdir-de. Dagda üç kelle aždarha ýatyr, ejeň suw saklap gatyr, harkym gyrylýar. Bäş-alty ýüz goşun gitdi diýýär-de, agala bir diňe göwni ýetýänler gitdi diýýär-de, hä, aždarha gejeli gitýär bir aždarha. Bardylar welin, aždarha, aždarha bir kellesini galdyryp, şşş etdi welin, 800 goşun gumda ýatyr diýýär-de. Aý ejem, biz-ä oňuramzok, gaýra bol. Zyndanda üç sany beňkes ýatanda, Bar patyşa aýt, ejeň indi gepde arça biri gelse bolýamy barça ýigit eý. Bar aýtsa-da oňa şeý diýip durun-da. Näçe goşun gerek size diýipdir-de. Bize goşun gerek, ýa-da näme gerek? Bir korobka gara gow belamor ber. Bir halta-da gowzundan beň ber, ejeň näçinji gün birinji gün Indi kepbäň birinji gün alta patyşamyň şu ýapda suwuna eliňi ýuwýaň da bol. Bir aždarha ýetjeň daş edýär-hä. Bardyr ogul gaty äpet aždarha diýýär-de. Üç ýol beň çekip, tüssüledip, tüssüledip, aždarhany şaň edip açdylar goý. Suw geldi diýýär-de. Suw geldi welin olar gelenok diýýär-de. Patyşa aýdýar, bar geliň diý, suw geldi gaýdyberiň zat diýip duranda. Bärden bürgüläp duran biri aždarhaň kellesine Bir urup oturan diýýär, açylaýmadyn diýip. Birem üstünde diýýär, ejeň üç sany kelläň bolandan, üç sany götüň bolan gowy dälmi diýip, pituw edäýipdirler diýýär, ulan. Patyşa gygyrýar diýýär. Suw, bärde oglan gygyrýar. Eý, suw geldi, gaýdyberiň diýýär. Biraý ejeň beň gutardyr-a bizem barjak diýip çowup. Aždarha bilen klibe düşüp ýörler diýen. Ol deňňän bolar. Üç kelle bolar diýip. Üç sany kelläň bolar. Aý hajy bol Aý hajy Olar banýanyň içinde acı bolan. Kim aýal kim? Aý, gowy adam galmyşsyňyz. Iki sany beňke şüşäk gelýän-de gije. Biriniň çöpüni ýakaýypdyrlar-da. Uly il söndürmäne gelýär diýýärler. Ejeňiz ýakmaly bolsa biri kömekleşenok, ýylanmana bolsa bary gelýär. Olara söndürmäne gelýär. O ýaşuly Zaporožy kireý edýär eken-de şäheriň içinde. Ulurak maşynlar şeýdýän Zaporož pese gidip, Hudaýdan tap erjegiň teýinde ýeri gezek ýaşuly sögünip duranda, traktor tapyp çykardyp, o ussa erdýär. Oglanlar, şu maşyn uly maşynlar äsgerenok, gaýrat edip oňaryp berseňizler. Ýaşuly 5 million goýýaň, Ejeň türk maşynlar gyra sowulyp durmasa gel bäri. Otur çanak gara bir çanak. Ikisini bar edýä. Zaporožyň öňünden akkumulýatordan doldurýa. Ýaşuly gün ýatar gün arkadan geçip ýatýan. Geýilken şu uly maşynlar uly ýolda. Oňaryp goýundy garaňky düşdi bol ýakdy bol otlyň çyrasyndan hem üýşülýä-de. Şeýle ýap-ýalk edip barýan-da. Aşgabatdan iki sany oglan söwda edip gelýär, satýar şeýdip. Ýanyndaky bir kilit gelýän-de. Buzdan ýap-ýalky zat çykaýypdyr-da, boşa. Ýanyndaky gurýar diýýär, Eý, turaý bir zat gelýär, ejem, sag alaýyn diýýär, çep alaýyn, gör muňa zat diýýär-de. Ýanyndaky duran bolýar-da, Iki sany motor gelýär, ejem, gör ortasyny. Elde ýene kire etdirjek geler diýelim. Motor gelýär, gör ortasyny goýber etdi. Aşgabatdan üç sany Baradan üç sany ors Moskwa gidýär. Paşa, podожди biz ýerleşýär, senem bararsyň. Paşa, gaýdyber ýerleşdik. Barýan oturyşyň üstüne barypdyr-da, Wazmi Saşa arak getir diýipdir-de. Eý, men näbele-dä, nirde arak diýipdir-de. Nirde oturkaň bolsa şonda duruber diýipdir-de. Abraň gyz geldi eliniň magdalena otura duraýypdyr-da gyz. Baran aýrylyp duran, baran aýrylyp duran. Barla geldi Lenin ýatanda. Üç sagatdan soň gelýär, hany arak diýýär-de. Ejeň maňa otur ýetdi, ol maňa injeldi diýýär gyz. Ata köpek, eý, şuny söndürsene jigimjan. Sönükmi? Ata köpek bazara telpek almana barýar. Şo ýaşuly gelip, aý, diýet, seň gepini tutýan diýip, dosty öwünip duranda, ana ýaşula gelýär, haçan gitdik? Telpegiň gapdalynda dost duranda, Inim, telpek nädeden diýipdir-de. Ýaşuly bir sapar berip alaý diýipdir-de. Men o gelse, ilki alan ýeriňe soramok, o bärräk soraýar. Amannazar kuýgy Tejene barýar. Häzir Mardan Amannazar diýip biri gelýär, dawaý gepini tutmasak bolanok. Ýaşuly Aman kagam-a bu. Äý, Tejende bir kädi ýetişdi, ol ullakan kranam göterilmän döwülip gitdi diýipdir-dä. Amannazar aýdýar, Marda bir şu wagt gazan ýasýarlar, onuň bu ulagyndan tyň etseň, indiki aý o ulagyndan tyň edýär diýipdir-de. Amannazar şuna sikidiň-laý diýipdir-de. Amannazar aýdýar, Nä kädiň-ä ejeň amyndan aýratjak. Ikram dost bile gatnaşyp ýören ekende, bir dosty işe gidýär on, beýleki dosty oň aýalynyň üstünde ekende, girýär welin ýaplaşyp ýatanlar-da, Näme üçin şeýdýäň-ow dost, gowy gatnaşýardyk dämi diýip, Aňyrdaky aýdan bolýa. Aý şu wagt menä kakam gelen bolup näme edip ýörün men bilemok. Kaka gelen bolup etjek bellek galabra. Biriniň bäbegi boljak bolýa, ol dutara barypdyr-da, dutar aga. Bäbegimiz boljak bolýa, tüweleme görüp beräý, gaýrat et diýipdir-de. Dutar pratikant eken-de. Başokdan suw alyp, Iş bäbek elin diýipdir-de. Balyk bolup bir bokal içipdir. Ýene içdäli geldi. Balyk içip otyr. Dugtor hopugyp ajy özi içip otyr. Ýüregim bulanýar. Bir hiý başga bir dermany ýokmy görüp beräýiň diýipdir-de. Dugtor aýdýar, Çaga içiňde ýöräp ýör, ejeňi gark edip almasaň bolanok diýýär. Ejeňi hopduryp almasaň bolanok. Ýo, ýo, ýadamok men agam, arkaýyn boluň. Ýekeje munt başlamakam iki sany dutar bagşy bar eken-dä. Eý, çalyp oturyň gyjakçam bar eken-dä. Eý, dutar bagşylar döwýär. Ejeňiň kendini biz bulaşdyrýaň diýipdir-de. Bajyňky bular gyjakçy aýdýar. Men ikikä düýkä ýetişemok-a ejeňki. Biriniň, şunam aýdaýyn jigim, biriniň aýaly adam haýalyndan gorkýar eken-dä. Kakasy, indi kepbäň birinji gün meň agta doglan günüm, bazara çykýaň, papuaý guş alýaň, şowşam giýinip kitabyna girjek meň ýaş toýum sowsun. Bazara gidip bir hepde günde papugaý. Bir hepde papugaý uçarly boýun. Papugaý uçarly. Indi kepden birinji gün ženkaň doglan güni gaýrat etde gowy-gowy sözleri öwrendi papugaý öwretdi diýýär. Papugaý uçup gitdi on birinji sentýabr şkola gondy diýýär. Hormatly ýoldaşlar diýdi ol. Papugaý ýazyp aldy diýýär. Gowy söz toý açmaga. Ýolda uçup gelýär wan pitugyň dowlamyny ejeň sen pituklaý diýip munam ýazdy. Aý sikmeli-laý ejeň almagyny. Üç döwem ýazyp aldy diýýär-de. Birinji gün alty boldy wan şşş etdi ony gygyryp gelip papugaý gelip awtola gondy. Mikrowon bar çekilen gelnem zynjyrly dik duran-da. Bol toý açdy onuň keýnini. Hemme müň ýarym adama seredip duran guş gepleýär indi. Papuaý şeýle awtola gonup, Papuaý gepletýär. Hormatly ýoldaşlar diýdi ol. Gelnen uly gep çarpy. Bu olam pitugyň dawlan güni diýýärler. Diň garkaň aýt, o ýykyldy sikiň pituk prezidenti. Papuaý dur diýýärler. Iki sany oglan Sibire düşýär, gulluga. Biri kelte, birem uzyn. Dost, taşşagy suw alyrsagam Mara barsak nesil ölmez diýýär-de. Näme edeli, dawaý biriňkä salyp goýak, iki sagatdanam narýad diýýär, ýyljak bir dursun diýýär-de. Uzyn aýdýar, men türkmen etjek ejeňki birinji diýýär-de. Uzyn salyp goýar, çykar-eý, on müň dollar gaýrat et, aýyrlap diýip. Keltäň boýy ýetenok diýýär-de, şeýtdirip duran-da. Uzyn aýdýar, sikgäň maýda boldy keýpine. Bagam edilip dur ol. Jaryň aňyrsynda ýaş oglan daň bilen kürräni haýdadyp duranda, üstünden alyp duranda, ýaş oglan görmejek bolup, Auzubillahi-mineşşeýtanirrajim, bismillahi-rahman. Ýaşuly geçelge barmyka diýipdir-de. Näme etjegiňi sen bäsine geçiribem etjek bolýaň. Köçäň ugrundan bir at münüp barýan-da, haýdadyp. Bärdäki gygyrýar. Eşegi nirä alyp barýaň-aý diýipdir-de. Üstündäkam berjek däl-oý, atow ejeň gözüň gatyrak aç diýipdir-de. Senden soramok, how atdan soraýan diýipdir. Üstüki eşegi edip göräýipdir-de. Bir märekä bir ýaşuly baranda bizar edipdir-de. Ýassyk al-a, ýassyk al, ýassyk al diýip, aňyrdaky oglan bizar. Sikim al ýaşuly, zaýbal etdiň, ejeň geleniň ýöne. Ýaşuly eşidenok diýýär-de. Sonundan dört soran galdyr diýip. Eşidenok diýýär. Pampala, pampala süýji ýerden kurýar. Ejeň gelin men şokoladdan öň geldim, men iýen ýok diýip, ýuwunyp bana berip, süýji zawuda gidýär-de. Düşýär ol şokolad gelýär, äsdurma, pampala oňatmy bärläp diňle. Ejeň soň geldiňizem ol meni iýen ýok da goňdy, başlyk gamaw. Daşyma kagyz uratjak ejeň menem goşulaýyn wagty. Bary işe gaçjak bolýar, horaz süýjük gelýän-dä. Öýt bolma, pambala bärläp diňle. Başlyk barmy? Hawa, ejeň daşyma kagyz uratjak, ejeň iýen ýok diýipdir-de. Horaz süýji aýdýar, Girme, girme, götüňe çöp sokup durlar. Aý, borla ejeň Boldy boldy amca. Özüň diýen aýdyp ber. Ýa men aýdym aýdamok. Ýok, men aýdym bilemok. Bolýa bir mutçuk amca, ýekeje mut. An, tol känme siz ýadamadyňyz men ýadamok. Men işim şu-da. Berekella, dogry aýdýaň. Dogry ötenden Bula wapşe gyzyklanyp dur. Mämmet Gulyç öýlenýär, aýalynyň ady Gülperi eken-dä. Gyzyň doganlary pully eken-dä. Gülperi jan, sen şu Mämmet jan Sakow barmasa-da utanýas diýip duran-da. Gyzyň iň uly pully dogany, Jigimize degmäň-ow, bagtly bolsa-da bolýa. Mämmet jan nana çagyrtdyr-da, Tur Mämmet jan, köpçülikde sen Sakow diýip kemsinme, kisesinden 10 müň dollar çykaryp, Oblastnoý dogtora barýaň ginkolik wraç ony berseň diliň gül ýaly edýär kemsinme diýipdir-dä. Geldi. Salowmaleýkim. Dogtor jan diýipdir. Boldy Mämmetjan boldy. Pul ugratdylar maňa. Çykar eşikleňi diýdi ýaly. Aý bu wrajyň gomada 3 metr ýaly bar. Han Mämmetjan eşigiňi çykar daňyryňa bak diýdi. Ony ap-ak bolup duran-da. Mämmetjan korpusyň bilen bärik aýlan göwräň bilen aýlandyň artygy şuňa ýetip duran-da. Şunuňdan dört barmak kesseň sen polny gürleýäň diýipdir-dä. Dubundan gel dugtorjan, dogry gitmesem bolýar diýipdir-dä. Dört barmagy aýrypdyr ol gyzyl kezwa gitara bolsa aýdym aýtsam diýip dur diýýär ýaňky zakow bolup. Aýalyna gelip uzak gije ýapýar ol öňki barmaýanda baranok eken-dä. Tur Mämmetjan. Abalosna dugtora gitdi artiwiňi göterip gel diýipdir-dä. Ohow sakow bolaryn-a. Göre girýänçäň sakow bol, maňa artiwiň gerek, agzyň sike gerek munda oň diýipdir. Sen abalosna dugtora geldi diýýär-dä. Salowmaleýkim dugtor. Dugtor sakow bolup aýtdy-da, Waleýkim Mämmetjan. Aý öýdäki zaýban etdi ejegiň sen artiwiň ber diýýär. Men ony zyňdym diýip özüniň gadak aýtdy diýýär. Kooperatор bu Molla, ekiz oglum boldular, adyna näme goýaýyn? Hydyr Ylýas goý. Bar-a, molla aga, bar. Nepes Süleýman goý, bar. Onda näme goýaýyn? Aý, ejege gezen onda korza bolsun goýaýsana. Ata köpek uly ýoldan gidip barýar welin, magazin açyk eken-dä. Iki sany gelin, Ata kaka, magazynyň bir ýapa utanyňokmy diýipdir-de. Şyrk gelip ýapyp, gyzlaryň yzyna ýetip, Gyzlar zagmagyna gören däldiňiz diýen welin. Ata köpek poýza münüp ýaňy oturjak bolup duran bir gelin gelip, Öýmez, öýmezin maňa zyňyp diýýär, ýalygyny maňa zyňdy bol. Heleý gopýan bolsa ejeňke onyňam bäri gal diýer diýer. Çykarlyk gidip otyr diýer. Ha? Ha. Ata köpek Mardan Aşgabada gidip barýar we kakadan bir 10 sany ilmini aýtdyr-da, üçde. Le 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 ahmal ahmal ata köpegim çykýar 10 sany. Gyzlar ýataýyň utanyňzokmy? Ýaşuly hokulla ýatyberseň hany saýdymy döwür repedisiýa geçýär. Ertir ýaňlanýanyndan birinji ýer almaly. Ýatyber-dä ýaşuly. Ata köpegem gyzlaň ýanyna zar, dar edip gatnap duranda, Ýaşuly utanyňokmy diýipdir-de, Ejeň menem Aşgabatda syçjak, menem repedisiýa geçýän diýipdir. Ata köpek Ata köpek suwuň gyrasynda kürräni ýaplajak bolýar welin ejeň kürre gaçyp gidip seredip kösenip duranda bir gelniň görüp waý ata kakam utananokmy nägile adamaý hä bedrämi taşlan bolaýyn. Waý, atdym diýse meni çykarar, meni näme etse eder diýip, kürräni kowalap bolýar. Ata gaýga sen ýetişmeseň dadyna bolany gaýrat et diýip, Ata köpek geýim kürrede seredip dur diýýär-de, gelini çykaryp, suwuny dadyny sarkdyryp, zal, Ata gaga, meni ölümden halas etdiň, näme etseň edäý diýýär. Ýere jeliňken şo kürräň kellesini taklansana diýip. Uruş döwründe Uruş döwründe üç sany tirýegi ýaňy okopdan tirýek çekjek bolýar, tak turkma diýýär-de. Gara geçeň ýuwaşrak bol diýsem, eý, bajyň ekeni, ha, ötdi diýip. Galýar welin maňlaýyndan ok degýär. Alham bilen Gulluwalyna aý oka gyra aýyryp duranda, men şulary tan, bu ölländi. Men şulary tanaýan diýipdir. Ýuwaşrak boluň-eý diýjek bolýar, elinden ok alyp geçäýipdir-de, Wäkge, ejeňi çabalanyp ýatanda, üçünji aýdýar, Ýuwaşrak bolsana, ejeňkiň kellesinden sesini çykarman ýatyr, iki barmak üçin gör. 41, 45-de ors, gazak, özbek dördüsem kommunistler eken-dä. Plen düşüpdir-de, kommunistler näme Kommunist! Kommunist! Da, sluşaý kommunist, tark atyp gelýän-de. Ejeňiz keň kommunist, sen ýüzüň atyp gelýär-aý. Kommunist bu diýipdir-de, ýo, men-ä Garaja göwden diýen bolýar. 41 45-de türkmen heleýler, är-aýallar plen düşüpdir-de nemislere. Ärimizi bermeden ýeljek ilkeýin diýip bir heleý gygyryp duranda, bir nemes türkmençe bilýär eken-de, näme diýýän-ä şu, şular ýatym purum etmese eljegiňi boşadaýa alýa biz diýipdir-de, bärik gel diýipdir. Äriňi taşşagyny tanasaň, är dynç aldyrjak. 150 sany taşşak şeýle sokulygy diýer-de ştangyny şeýle. Nemesem sokyp goýaýypdyr-da bulaşdyrmak üçin. Aýal gaýtdy diýýär-de, bu meňki däl, bu meňki däl. Hemiziň gabat geltirdi. Bular wapşe biziň obamyzdanam däl. Bar, gidýär eken. Baba ikinji gaýdan diýimde. Ýo, men ýadym bar diýip bir ýer bar. Amin, no, sen saklaýarsyň. Ýokardakylar prikol üçin negr oklap göräýipdirler-de. Aşakdakylar aýdýar, Ýalanyny zyňmaň, ejeň abadyny oklaň diýen diýip. Olam abat bolýar. Abat görnüpdir. Ejeň ýalanyny zyňmaň. Barlap görýärler diýýär bir. Şäher jaýynda hakykatdan hem är obeda gelýär diýýär-de. Girýäň ol 55-nji reme köwüş duranda. Eý, ejeň kim geldi-aý, doglan? Balkondan bir synlaýyn diýipdir-de. Döwlet Hally Petro ýaly daýaw adam şeýtdirip duranda, är aýdýar, Keýpinem-ä diýipdir-de. Küntä geldim ejeň üstüne. Är geldi näme etjek? Öni ejeň dikjek ýa barman onda-da oruň diýip. Barda oruň diýip. Ula, Bä, Şükür aga, amyňyzam-a ýaman goçak eken diýipdir-de, Amy derýa. Şükür aga aýtdy, Ejeňiz keň girýärse sürýäber diýipdir-de. Ana, ammyz bolsa, ejeň bu turbada biziň sekimiz bar jigidi. Göni ejeň Aşgabatda ýör. Üstüne çykýanmy? Hawa, girýär turba. Birewiň turbasyny görkezipdir-de, ejeňiz daşa. Amanlar küýki Tagtabazara çöle baryp, konsert berip duranda çopan goşda. Goçak çanakda etem gyzgyn, nanam gyzgyn, çägäň içilýär-dä. Amanlar ulurak sumkaýy çanakyň gyranyna goýup, Tüweleme, mallarymyzam bol bolsun, çopanlar sag boluň, tüweleme. Amanlaryň ýanyna, Eý, Amannazar aga, sogatjak bolýar diýýär. Tassyklasan o elimiz ýadak çykdy diýipdir-de. Göterip, edýär, görse eti ýok-da öňündäki şey iýip oturan-da. Heý, goý-a eti diýipdir-de, Amannazar aga näme götläp dursuň, ana müň ýarym goýun çanaň üstüne et diýipdir-de. Amannazar aýdýar, nädip ejeň içinde kakaň sikini iýäýmändiň erkegiň sen. Ejeň şolam iýmeli. Han Mäde gara ogluna aýdýar, Entem oglum, enteme, aý kaka ýaşlyk-la gideli diýipdir-de, on bire gelýän wagtym bilipdir-de, göni işiň ýanynda aýalyny hassalyk evde ýaplap duran-da on birde. Oglum gelip, kaka näme edýäň diýipdir-de, sen ýaly enteýäniň ertesini edýän, öýde bol bajyň diýipdir. Boldy şirin başla barkany. Sen aýdym aýtdyň ha. Ýalama da aýtýan zat ýer bar. Magtymguly sözüne herne bileniň, özüň kemlik bil aýtman öleniň, taraşlap çaglatdyň köňle geleniň, senden soň bulara produkta bolar diýer-ä. Rastda bir bu ýada düşdi, uruş döwründe bir ýaşuly Uruş döwründe bir ýaşuly ýandak gezseläp düýägara ýadaw ýatanda, birem gazet okaýypdyr-da, Bä, nemislerem-ä Odessany alypdyr diýýärdi, Odessa şäher diýenokdy, dessäni diýýärdi. Ýatan aýdýar diýýär, Ejeň o dessäňem alarlar, bajyň amyna sikeýin, bu dessäňi şolar harmaňa-da cozarlar, bajyňy diýip, ýaşuly desselere cozýarlar indi. Täze edara başlyk saýlanypdyr-da. Ýa, çekip dur-da, näme diýeýin? Şunuň soň diňleýjiňiz ertir görersiňiz. Täze edara başlyk saýlanypdyr, orunbasary. Başlykjan näme men orunbasary, näme haýyş? Aw edesim gelýär diýipdir-de, başlyk gapja hiç zatdan uly başlyk eken. Owundagyda öli bäş-alta kepderini getirip, başlygyň eline-de goşany berýär, At başlykjan. Pakyr-pukyr kepderiler aýlanyp duranda, atjagyň hiçine degenok diýýär-de. Orunbasar aýtýar, Baý başlykjan, eliň gönnüňin-aý, hä, şu kepderiliň içinden boş ýer tapyjyk aýrar-a diýýär. Näpe diýse bolar-ow diýýär. Çyk diýipdir-de, Yşbaram ýokarda çykyp duran adamdan girip köwüş gemeňki, geçen hepde özi bolduň kakasy gygyryp durmasa diýip, oňa çen başlady diýýärdi aýaly. Harç goýa goýdy. Ýokarkyň özi oňarar. Allatagala diýýär, yşbalýaň üstündäki aýdýandyr öýtdür-dä. Sogan ýok, ýokarkyň özi hasaplap duran-da, alsa pylança, pylança. Un ýok, ýokarkyň özi oňarar. Ýokardaky aýdýar, ejem bu hojalygy men eklemelimi, ejem. Ýokarky diýse şo özdir öýdüp gyýyldy. Kaka dolara da bergi bar. Ertir irden gelse meni şpanerde gizleýäň. Hany äriň? Düýnki reýs bilen türke gitdi. Üç aýdan berýär. Şeý diýip aýt, gelýär weli adamdan şpanere zat hany gelneje ýoldaşyň? A ýoldaşym ana gitdi ana şo türke gitdi üç aý işlemäge. Baba gelneje gatnap durjakka şo ýerde 500 dollara bir zat bir ýaplatýarmyş da biz ýörejek diýipdir-de. Yspaneriň öňünde ýapla urat duran Yspanerden adam daýdan bolýar. Arman türkde bolaýýan ejeň müň puluna berer muny. Eşidip duran. Çölüň ortasyndan ýaşuly Çölüň ortasyndan ýaşuly düýdük gelýän boly Ýolda ýaş oglan duran näý, bu näme edaraý diýipdir-de. Wulkanzasiýa türkmençesini aýtsana oglan ke. Ýaşuly ýama mindirseň lüboý haýwan gyň, haýwan maşyn gaty gidilýän edara şu diýipdir-de. Eý şu düýe ejeň mytdyllap gelýän-ä iki sagat boldy. Ýaşuly ýama mindiräý on bäş minutda düýäň öýüňde diýipdir-de. Ýama mindirýär ýumurtga sallanyp duran-da. Iki sany kerpiç alyp, iki sany bişeňňe düýäňkä urdy, ol düýe ýok diýýär-de. Eý, indi nädip tapmaly diýipdir-de. Ýaşuly senem ýama min diýipdir. Ýaşulyny mindirýär, ejeň ýaşulyny gady iki kerpiç alyp urdy, ol ýaşuly ýok diýýär-de. Wulkanizasiýaňa ýesir girýär diýýär. Azaplaşdyň be ýaňkylar bilen diýipdir. Ýok, min onda ejeňiňkä ýetir. Sen men ol çaga. Bagyrçy gelýänçä bizde boluberin. How däl, how ertir geldi. Gördüm. Ýok. Öz almaly. Elek almaly gaýda özüň. Aga bolýar. Bir ýa düşüräýer-de bir bir bolar. Özüň gaýda. Bolýar, bolýar. Kamera goýýar. Aýlady, aýlady. Biriniň aýaly Asal gel, gel kor. Biriniň aýaly ömedime äriniň kejine gaýdyp beren-de. Kakasy gyz, tokul, başga birine durmuşa çykmaly ekenler, bizar boldum senden diýip. Suwuň gyrasynda ýaşaýar ekenler-de. Ýaşuly, aýalyňa suw akdy diýipdir-de. Uly il suwuň akýan gapdan gözläp, ýaşuly tersine gözläýär diýýär-de. Ýaşuly, ejeň aýalyň beýle akdy diýipdir-de. Şu alanym bäri kejime gaýdýar, bir ejeň şeýle giden ýaly bolup dur. Şo wagta bilen ok ýa-da. Şu gün aýalym atjak, ejeň şu gün atjak diýipdirler. Goňşy sudda işleýär ekende, Dollaşdy diýýär. Aýalymy öldürsem näçe ýyl berýäňiz diýipdir-de. Meňkinem öldür, ejeň bir ýyl berýän dagala Ikisinem öldürýär, bir şokan oturan sud başlatýar-da, tyrkylda, munda günä ýok, ho haýran Aýallar topul, meňkem topulypdyr-ow, maňa näme gerek? Muňa bir ýyl berýän-de, baý äkidiň sokuň diýipdir-de. Äkidip barýar olar, suduň iň uly başlygy, eý, sen ejeňi iki adam öldüren bir ýyl berdilaý diýipdir-de. Şuň aýalyny öldürip berdim, how, ýuwaş şol zat diýipdir-de. Suduň iň uly başlygy aýdýar, meňkinem öldür, ejeňi hiç gozgaman boşadyp goýbereýin-de. Üçüden biri. Biriniň aýaly ol günde mazaryna baryp äri beni öldürip bok diýip ýatdy bilen böge beýtmez haraslap dur onda. Aýalym bir gowy ýatsyn diýip baş ujuna erik nahal ekip gaýdaýypdyr-da. Seredýär ony özüniň hem gelmeli ýeri özüne dek gel 7 ýyldan soň barýar ol aýalynyň gaňysa saýalap duran Özüniň goluny gurap gatyr ol. Şol öwülýäň müjewürsiniň ýanyna bardy. Molla aga, nähili boldy-aý, meniň aýalym öldi, ol erik nahal ekdim, saýalap dur. Özüm goluny gurap dur diýýär. Molla aýtýar, üstünde bolmaly aga ogluňyzky, entäp görseň hasyl bormy diýen bolýar. Ölmeli diýýär. Amannazar küýkiň aýaly girdi diýýär. Amannazar, öýüňde bir kilet ýok, günde aýdym-saz edip ýörsüň. Goňşyň günde bir oýun iýýär diýipdir-de. Ança ejeňiz kim göreýin diýipdir, daýaw adam götem açyk boýun doýup duran-da. Amannazar aýdýar, götüň görünip duran bir ejeň günde bir goýun diýen bolýaň eje. Käwagt aýdylýar, götüň görünip dursa bagşy näme gerek pul. Ey dost, kim görmedi Germaniýa gidip gelene näçe tank bar, näçe samolýot bilip gaýt diýipdir-de. Nemisçe bilenmi? Häý ýigitler diýde geçip gidiberejeň, tanaýan nam men nagomy gel. Ugratdy gyz gel. Nemis gelýär ony elini galdyrtdy, haý ýigitler ýadyna çykanok diýýär-de. Salam aleýkum eý agam diýip duran. Waleýkum oňatmy diýip, obadaş eken diýip-de. Nemisem ýok diýýär, eçe gaýraç. Aýalyňy ýatym durup etjek, kaka zynjyr alyp beräý. Bolýa, ýüzük alyp beräý, bolýa. Ýuwunyp aldy diýip bolup duran. Kakasy öýüme dagy aldy diýipdir-de. Aýaň bazarda gaň götüň berdiň mejeňizge aýtmaly ekeniň alardyk diýen bolýa diýen. Gidilen zat ýok diýdi. Är aýal ýarmaka çykyp garpyz alýar, çagalar jark edip ýüregini alyp iýýärler. Ak oglan gelin Zadyň gadyryny bileňzok, dilimläp iýmeli muny. Aýalynyň ýatýan ýerinde goýaýypdyr-da. Agşam gyzky adamdy peýan sypalaýyp duran aýalynyň götüne düşäýipdir-de. Peýan aýdýar, aý ejeň, şundanam bir dilim alypdyrlar-da, ellemäň diýen ejeň. Garpyzdyr öýüpdir-de eje, Niçik geljek berjekkä gyrandygy, niçik geljek berjekkä. Gelinim ýaňaňdan ogşatsaň bolýar diýipdir-de. Aýalym sypyryp gyzyň äriniň ýüzüne tutaýypdyr-da, Oşşat duran ejeň ýaňagy agzyňa çişipdir. Ýaňagyňa çişipdir gyzyň, sen sarymsak iýipdiň öýdýän ejeňi. Gelin bilenok diýýär-de, birinden osýarly. Götüni ossaýmaga geldi. Halasy-da. Çapaýew bilen Petka dost, Owganystana gidip gelerler, bir üç kile tirýek getireli, kerpiç guýumy ýadadyk diýip dagy aýba. Bärden geçýän granisada hiç zat ýok-da, gaýçyn gelýär, ony telewizor it wartolýot granisany berkläýipdirler-dä. Çapaýew Petka diýýär, ýa ejeň gaýdaly diýdim, ýa doganyň geýniň ogly. Gündiz geçen diýen bolýar, Petka. Anekdot-da gündiz sygyr soýup, Içine geçip, syma degýär, şular şolar diýýär-de. Ýekeje Şolar diýýär-de. Bir 66 gelip, Çapaýew bilen Petka Çapaýewa öňünde hamyň. Petka diýrinde ol Çapaýewa bir bedre çaý, bir bedre suw bilen ýarty alda çaýyr dökdi ol. Çapaýew iýen bolup dur diýýär-de, heýdilla otly degýärdiň bolýar. Petka aýdýar, ejeň nan ýerlere dogaryň keýin diýip biri-birine. Abardan Çapaýew bilen Petka sesini goýaýypdyr-da. Sen näme gülýäň diýipdir-de. Seret barlamana öküz getirýärler ejeň. Sygyr molap duran-da, kakasy ýa soýaly ýa sataly. Bizar boldy indi aňyr goňşular gelýär. Öküze barýar, o nämä bökýär aýagym? 50 müň manat diýipdir-de. Ne ýüzüň bar, ejeň agzyna debedir o sygyryň molap bizar etdi. Şol süýri günortan çüýş. Ýok, ýok. Çüýş alýar, çüýş alýar diýip duran-da, birem aklodan çykyp ejeň agzyňa alan gopma. Zaýbar edip Kim durup çüýş alýar? Dokuzynjy etazdan jaý aklap duran tip gaýtdy diýýärdi. Oglanlar, diňläliň bäri. Dokuzynjy etazdan jaý aklap duran tip gaýtdy, ol ýetde bir gelýär, saklat diýýärdi. Dost, yzyňa ýatmasaň ölümden alyp galybilýän diýip saklap duran-da. Edem onýarlar. Bar etjeň, gen etmeden. Tapdyrdy on bäşde bir saklatýar dost. Ýokary gitseň ölümden alyp galybilýän diýdir. Edem o ýere ýakynlap barýan-da. Sypdyrdy üç depe ýan saklaýdyr-da. Näme edýäň dost? Yzyma berýän ýokary gitse sen ýa pituklaryny arak içemok diýip sypdyryp goýberäýip olar. Başga oýun galaýda ençe. Aşgabadyň Aşgabadyň awtonowy Nikolai awtoula garaşyp duranda, näçelige garaşýar-aý? Bäşlige garaşýan diýipdir-de. Kaka indi bolýar, goýsana diýip, gitse boljak. Diňle, diňle. Palata bilen bile berilýän. Sen näçä garaşýaň? Bäşlige. Sen näçä garaşýaň? Sekizlik awtoula. Aňyrdan 58-lik gelýän-de, ikimiziňkem bile gelýär diýýär. Şäher jaýyna hakykatdan hem äri gelýär, ony 55-nji rame köwüş duran-da. Eý, kim geldi aý ejeň? Hile balkondan seredeýin ýa daýaw adyňy taýpana sen şeýtdirip duran-da. Hakykatdan hem äri keýpinem-ä dost diýipdir-de. Küntä geldim ejeň keýin diýipdir. Şu wagt äri gelse näme etjek? Gön sikjek ejeňe. Barmanda bol, sen äri işe gitdi, indi ketde gelýär diýen bolýar. Özem äri. Öz öýüme-de girip Ata köpek diýilýän mara gelýär ol suw ýokda. Kiçjik gyzjagaz gyz suw ýokdan kiçjik gyzjagaz maroža dadyp duran budkada. Jigim bir marožna ber hä puluňam berjek suwsap geldim diýip. Aý gapagyna berip budka ýapylan näme suwsap gelen özüňem içýäň-de. Gapagyna dökän ajan iwodan gelin geldi. Daýy gurgunmysyňyz oňatmy? Daýy çöpünem alyň-a diýipdir-de. Ata köpek aýdýar, pulumy berdim, sikim bilen iýjek, seňki näme iýjek? Näme bilen iýendir ony iýjek? Tokaýyň ortasyny iki sany oňa syçyp oturan-da. Eý dost, ýolbars gelýär diýipdir-de, hany al-ha. Şu wagtlar gylyç bolsa diýipdir-de, ejeň. Jan aga me gylyç diýipdir ol. Bu gylyç däl-ow ejeň, agam gylyç diýen bolýar diýip-de. Agam gylyç, haçan geljek ejeň. Arçmana barypdyr-da bir ýaşuly, Nim ýer barmaý munda diýipdir-de. Eý adamlar üsti-üstüne ýatyr, ýer ýok diýipdir-de. Eý görüp goýbersin, üsti boş ýokmy ejeň. Her kim öz alada. Başlyklar ekende obada. Başlyk bar ekende, başlyk işiňe men prokuratura geçipdir-de, başlyk aýdýar, oňararmykam diýen bolýar diýýär. Ol ertir egildirýärler, o işe çagyrýandyr öýtdür-de. Oňarar. Oňararmykam diýen ertir ony egildirýärler, işe çagyrýandyr öýtdür-de. Şäher jaýynda bir komnat bolayyn. Şo donda-da bir ženski bir at çar eken, çaý alman gitmeli-ä diýip äri. Ärem getirip, satynsyz gyňyz sypyp, myndyn ýakaýypdyr-da. Bar dutora geldi, ejeňiz ki. Näme diýeýin, bir diýseň gelmez. Kižjigimiz suwduryp berýär diýip ejeňiz keýin atdy. Ylgap bardy, bu kižjigimiziň dili gitdi, ärini saklap dur diýip. Gelse gyzyň ärini myndy gyzyň keýin. Bulam biçar bolup ýatanda. Gyzyň iki kile çekini zat alyp gyzyň gyzy Dawut daga suwap, dört-bäş günden soň bolnoý skameýkada oturanda. Dogtor sorýar, nähili gijjiňiz diýipdir-de. Hudaýa şükür girip-ä çykýan nobat ýeri bolýar diýýär. Bolnoý bu nähili ýeri bolýar. Şular ýaly ýol ötenden bir buluş türkmeniniň toýuna gelende, Ha, bagtyň bolsun, ody bilen girip, küli bilen çykdyň. Aýdyp dur, ony bulça aýdyp bilenok diýýär-de. Telpesinde garadym, gowja aýtsana diýip, ody bilen girip, küli bilen çyksa. Bul jaýdan bolýa, peçinden girip, turbasyndan çykdym diýdi. Şo bilen girip, küli bilen çykdym diýdi. Şu aýdylýan anekdotda hiç kimiň ady ýokdur. Hawa. Bolýan soň onuň özüňize çekip indi isleýine öýlenýän bolsa hiç kimiň ady ýok. Meňem adym ýok, seňem adyň ýok. Çykýan, çykýan gyzda garawşal keseli bar ekende. Durmuşa çykýan gyzda. Aha. Dutara ejesi barypdyr, gyzym ýetişdi. Şular ýaly dili gidip, näme bizi kösäp ýör, durmuşa çykaraýyn ýa näme edeýin, öz ýanymda saklaýynmy diýip. Daýza diýipdir, on ýaly meseleler kän-ow bize gelýän. Oglanjym bir gije ýaplaýar, açylyp gidýärler diýipdir. Pastaýanny bolýan biz dutar kän bolýar daýza, bagtlary bolsunlar. Ene birinji gije jaýa salyp, Oglan bir sapar ýaplady ol gyz açylyp, Ine men açyldym garawşaga gezelim bady bagtly bolaly Allajan diýip, gyz aglaýypdyr-da, oglan aglap başlaýypdyr-da, Akga diýip, Näme üçin akga diýip aglaýaň diýipdir-de, Akgamyňam şu keseli bardy, siken bolsam ölmez diýjek. Geçe, durmuşa çykjak bolýanyny gyýyndymam ýok diýipdir-de, otur ýer çeken kakyňa men çyk geldim, sen bolduň, bular bilenok, näme etdiň eje birinji gije? Bakylaşan gapagy ýa karbidi berýä, gyzym suw barmasyn, öl barmasyn birinji gije arsyňy dikýäň, hemme zat gül ýaly bolýa diýip. Stolda dagady ýekeje lampa sallanyp duran oglan görünjek bolup lampany ildikdan etdi, park! Külçatyra döwük gabsalary ýapdy. Holodilniň teýini çyrajyklary ýanyp duranda, Ýer sal ejeňi dikeýin diýip, eý ulan öwrenişeli pis diýen gysynşaly. Ýer sal diýen ejeň sorag bermedi. Gyzyň gyzy dikenini salwetkany tapyp salyp, oglan üç sapar önläp durup, Gümpe diýip oglanyň gözi patologa ýere düşüp, Ana eje, dikeýin aýypar boldum diýip, gyz aýdan oý näme oglan delkam gözläp oýturda. Ýok ejeň daşjagym daranok. Ura, gel ura. Şogra, şu taý yerleştirin. O taý o. O taý. Bre. O taý kesýän de o. Şogra. Ana. Gel bre. Özüm bara Özüm seredip görmän, telefonda görüň. Bir zat iki gaýtalaýan däldir özüm. O atlas giden o meňzeş gidýändir. Meňzeş. Aha. Ýöne gaýtalan bokda näme ýeri gaýtalar gaý gaýtalajak bolan men. Telefona aýdyp berýän. Eýle. Boldy boldy arkaýyn. Ýaşuly 2 million ýaşuly 2 million pensiýasyny alyp apteka barypdyr da inim. Tuzurýan derman bar diýip eşitdim gaýdy. Ýaşuly şundan bäşini atsaň ejeň tanka göterýär diýen geljek. Nirä barmaly öýe? Aý on bäş minutlyk ýol. Özüň kyn atda ýaşuly barýan jan. Peýda berýär. Aýalynyňkyny özüne berniň ho bulaşdyraýma indi. Aý ejeň owal ýoldan dürdi bardurdan dürüp ýaşuly. Nastreniýasy gowy eňki. Söndürip işigi ýapyp eňki. Aýalynyňkynam göräýipdir-dä ejeňki. Eşigini çykaryp durka şeýdip duran-da eňki kakasy eňki adamsy. Aýaly bar kakasy näme edip durduň diýipdir-de. Hem beresim gelýär eje, hem edesim gelýär bajy. Iki sany derman bulaşdyryp. Ikisinde 2 milyon berýän alyp, aýalynyň ýatym durum etjek bir kiçiräjik ata, ata. Hak ogluň tikeýin, siz ýasaňdan başga zat ýasaň ogluň. Ýol gyraga geçseň bir maşyn geçse bir manat işik açma. Ata bir maşyn geçdi. Bir manat oglum. Ata ýene geçdi 2 manat. Bora geçen ogly etmaka diýin, Allah oglum. Iň soňunda agtygy işik açyp ata şu gezek pokçak bolup pokullyň öýdýär. Näme diýýär ol gellanjy geçip barýar diýýär. Kolonna barýar. Kolonna barýar diýýär. Eýle. Ýol ötenden Mämmet Tunç Mara gelýär, saçyny gorçak bolýar, ol parkmatyr ýok diýýär-de, Marda. Bir ýerde 5000 manatdan 50 manat saça gorýar, daraýar, gözellik salony ýuwýar, gelin zat diýip. Giripdir ol buluşda, seýrdip dur. Bu näme ýaman gymmat, ýol ötende 2000 manadan gorýarlar. Ýaşulçy dabilden otur ikäň goreýin, goh etme. Saçydan kartada gelen gürmekli oýun bitip giden diýýär-de. Demir çotgaly basjak bolup çydamok diýdim. Ýaşuly ýuwaş al götüň bolsa şok edýäň men. Her üçin bar ýuwaş. Han towka edip dur onuň gorup alýar diýýär-de ýeňdesini. Indi çydamok ejeň dikeýini. Işiň agynda güjük bilen bişik mäw edäýipdir-de biri-birine. Mämmet Gulja aýdýar, şükür edýän, toba edýän, daşarda bir saçyn mugt oňardyp otyrmy diýýär. Ola ikä goşup otyr. Aslynda mugt oňartýandyr öýtdüm.